Salam dostlar we doganlar, men Döwran Smailow, Pena Video studiýanyň kamerasynyň öňünde uzakdaky ýakynymyň täze sanyna başlaýas. 2025-nji ýylyň 6-njy oktýabr güni Köneürgenç etrabynyň Täze ýol geňeşliginiň ýaşaýjysy Jumageldi aga Jumageldi doktor özüniň 47 ýaşynyň toýuny toýlaýar. Doktor agamyzy bu günki şanly gün bilen häzirki wagtda Belarussiýada özüniň ýokary okuwyny dowam edýän mähriban gyzy Aýka tüýs ýürekden gutlaýar. Bizem häzir Aýkanyň mähriban kyblasyna niýetlän ýadygärlik sowgatlary bilen, ajaýyp arzuwlary bilen Köneürgenç etrabymyzyň gözel künjekleriniň birinden, ýagny Bitaraplyk şäherçesinden Jumageldi agamyzyň döwletli ojagyna tarap ýola düşýäs we owadan pursatlary Ýazga geçirip siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Pena wideo studiýasynyň YouTube kanalynda we hemme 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 internet platformalarynda sahypalarymyzda owadan pursatlary siziň bilen paýlaşýas. Laýk basmagy, paýlaşmagy unutmaň. Belarussiýadaky türkmen talyplary siziň hem hemmäňize üstünlikleriň ýaran bolmagyny dileg edýäs. Aýratynam Aýka jigimiz size. Jumageldi aga, doktor aga ömrüňiz uzak bolsun. Ýöret öňde. Aýka jigimiziň haýyşy boýunça Jumageldi agamyzyň, Jumageldi doktoryň döwletli ojagyna geldik. Owadan pursatlary siziň bilen paýlaşýan. Belarussiýadan, Minskiden Aýkaň adyndan gutlap geldik. Agalar bir el çaryp berseňiz. 47 ýaşyňyzyň doglan gününden ýadygärlik Aýkaň adyndan. Toýa dakmak nesip etsin. Hany el çarpmaly ýerimiz geldi biziň ana. Näde uzak ýaşaň, görjegiňiz gowluk bolsun. Çagalaňyzyň adyndan sowgat. Allah Tagala saňa Göroglynyň ýaşyny bersin, pygamberiň bagtyny bersin, Süleýmanyň tagtyny bersin. Gawundaý gülleý ber, tenekdeý dölleý ber oglum. Çagalaryň rahatyny gör, uzak ömür ýaşly sür. Bagtly bol Hudaýym. Allah kuwwat we saklasyn öz penasynda. Jümek oglum uzak ýaşa, bagtly bol, döwletli bol. Bala çagaň rähetini gör. Iň köp şuny ýaly bolsun. Saçagyň doly bolsun. Ýaş toýlar gutly bolsun. Ýaşyňam uzak bolsun. Elmydama şeýdip biz jem bolup oturmak nesip etsin. Saçagyň bereket artsyn. Elmydama şular ýaly gülüşip oýnaşyp oturyşmak nesip etsin. Ýaşyň uzyn bolsun, körjeň gowluk bolsun, iýjegiň süýjülik bolsun. Mydama toýda gatnaşaýlyň. Ýapanyň toýa bersin, gum diýeniň gyzyl bolsun. Halk gatnaşyk uzagyndan bolsun. Jumagülde ýaşyň uzyn bolsun. Janyň sag bolsun. Çagalarymyzyň bagtyna guwanyp elmydama toý saçagymyz toýa ýazylsyn. Toý dek gatnaşaly hemmäňiz toý dek geliň. Dädejan ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Däde ýaşyň uzyn bolsun. Dädejan ýaşyň uzyn bolsun. Jümeke doglan günüň gutly bolsun ýaşyň uzyn bolsun Hudaýym Göroglyň ýaşyny bersin kesbiňden kemal tap bala çagaň rahadyny gör Aýka gyzymyzada sag bolsun aýdýas ady dädesini şeýdip sylany üçin Hudaýym ömür ýaşy uzak bolsun sagamança okuwyny gutaryp gelsin diplom toýlarynda-da şeýdip oturaýlyň hemmämiz agzybirlikde. Ýaşyňyz uzyn bolsun görjegiňiz gowluk bolsun elmydama iň pes günüňiz şular ýaly bolsun. Nurjigim Jumageldi ýaşyň uzyn bolsun Hudaýym Göroglyň ýaşyny bersin görjegiň gowluk toýjegiň şowluk bolsun saçaklaryňyz elmydama toýa ýazylsyn Aýka sizem köp sag boluň sagamanja oka diplom toýuňda şeýdip oturmak nesip etsin. Juma kaka ýazyň ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin. Juma kaka ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin Aýka senem sag bol taňryýalkasyn. Juma kaka ýaşyň uzyn bolsun görjegiň gowluk bolsun. Juma kaka ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin Allajan görjegiň gowluk ýüzüňden gülki aýrylmasyn Allajan. Jumage ýaşyň uzyn bolsun gutly bolsun ýaşyňa ýaş bolsun. Dogan dogana gala daşlaşmaly munda Üýşüp hepde aýda ýa bolmasa toýda Ýatlaýas çaga döwrümiz ulaldyk bir öýde Bolmaly uzakda galmalyň duzakda Dogan dogana gala daşlaşmaly munda Doganlarym bar meň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda hyzmatda iň bagtly günde Meni bagtly edýän doganlarym bar Doganlarym bar, doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda hyzmatda iň bagtly günde Meni bagtly edýän doganlarym bar. Arıqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha, o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pkim kelar shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janzera Meri ashq masti mastida Pyar dil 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 divana Janze, janze, janzera Zireklaringni jilosidan Ko'nglim to'lar soching tolasidan Aybing seni onang chiroyli tuqqan Jamzi jonim Shamol essa shamoldan Daryo toshsa daryodan Yomg'ir yog'sa yomg'irlardan Rashk qilaman rashk qilaman da Janze janze janzera Meri ashq masti mastida Pyar dil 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 divana Janze janze janzera Janze janze janzera Meri ashq masti mastida Pyar dil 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 divana Janze janze janzera Janze janze Alvan-alvan gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay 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 ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan u guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor, ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay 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 ko'k Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света это Море по колено это Легенда дискотека это Лучший запах века это Бека, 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 бека Арталар не дейді, не дейді Бәрі ойыншық бандит, бандит Жағдайымыз кәмпит набит Әкетеді сен әкеңді аңаңды балаңды Чё там, сезіндің бе иісті Ондайдан даже компьютеры виснут Кто там, ат үстінде білмейсің Бәрін билеткен белгісіз мистер Мне нашептала пташка, что я крутой агашка Меня просят на махар, ведь Ah yavrum, aman yarım. Men bir gül men gül yarım Ah yavrum, aman yarım. Men bir gül men gül yarım Ah yarım aman yarım Sen bir gülsün gül yavrum. Ah yarım aman yarım Kıynamazsan gül yavrum. Kumay gözlüm var gözlüm sen oynama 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 sen oynama Dertke salıp salıp yarındı kıynama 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 Kara gözüm humar gözüm sen oynama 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 sen oynama Derde salıp salıp yarını kıynama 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 Ah yavrum aman yavrum Sen bir gülsün gül yavrum Ah yavrum aman yavrum Kıynama. Sensiz жасай бердім Кеулім кеулім толмады Іздеріңде жүре беріп Табанымның тозғаны Тұра берсең кетемін мен Тек шорыма жорлады Аралап теңіз жағалап Іздеп жүрдім мен сені Жара жаралап жүрек жаралап Кеттің тастап сен мені Қала аралап елді аралап Тауып едім мен сені Аралап теңіз жағалап Іздеп жүрдім мен сені Жара жаралап жүрек жаралап Кеттің тастап сен мені Қала аралап елді аралап Тауып едім мен сені. Аралап теңіз жағалап Іздеп жүрдім мен сені Жара жаралап жүрек жаралап Кеттің тастап сен мені Қала аралап елді аралап Тауып едім мен сені Аралап тауып едім мен сені. To the sky.